Biz Türkmenistan kanalymyzdan ýene-de bir kamera geçdi almandyr Nali. Sakar Sakar etraby ýagny Lebap welaýatynyň Sakar etrabynda Kuýbuş obasyna geldigine. Ine şu ýaşyl şifrli jaýymyzda kamera goýmaga. Ine hormatly ildeşler kameralarymyz. Şular ýaly umly kameralar. Bäşisem umly kamera. Sağ soğuğa çydamly. Başladyk ustanovka. Nesip edenden. İkinci kameramızam hormatly ildeşler. Müşderimizin şu tarafını alýar. Devam edeceğiz. Na hormatly ildeşler, üçünji kameramyzam derweze ortalykda ine şu taraba alar ýaly gaýdyp goýduk. Ine şu kameramyz şeýläni alyp durýar, giren, giren çykany alyp durýar. Ine hormatly ildeşler, bäşinji nokadymyz, ýagny bäşinji kameramyzam müşderimiziň edil ine şeýle aýuwgyç tarabyny alýar. Ine şu tarabyny. Dowam edýäs. Müşderimiziň telefonyna çatdyk. 5 sany kamera.